Hemejäňize salam men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 184-nji bölümine hoş geldiňiz. Ýadyňyzda bolsa geçenki bölümde laýk sany bir müňe ýetse Gül myhman bolar diýipdik. Ýöne laýk sany bir müňe ýetmedi. Gynanamzok ýakyn günlerde ýene Güli myhman ederis. Dostlar täze ýyla ýakynlaşýar taýynlyk görýäňizmi? Bizem lentada ýagny sobşestwoda saýlawlara başladyk. Hemejämiz aktiwnyja bolup gatnaşalyň ýylyň betlerini siz saýlaýaňyz. Klip täzeliklerine başlaýas ildeşimiz Arsen Şahuns bilen Tanec perwi lubwi. Tanec perwoý lubwi prozwuçit dla was Solnce darit luçi dla wlýublýonnych. Indiki täzelik Kerim Halydan degişme wideo men we jaňlar. Ynha gullukdaşym. Salowmaleýkim gardaşym. Waleýkim dost. Senem barmyň? Jan saglykmy? Aman ýörmüň? Bar, bar, gardaşym, şükür Alla. Bir sorag bar saňa walla. Aýt, aýt, ýöne çaltrak aýt. Darkrai feat Rahym Gözel sen aýdymyna klip hödürläpdir. Ine şeýle talaba laýyk klipler hödürleseňiz biz hökman paýlaşarys. Gowular kändir azdyr erbet Mary Gözel sen Mary Hemmä salam geldik Mara Tanamadyk bar bolsa hökman tanar Hemmä salam geldik Mara Myhman söýer ýeri hökman ýara. Dostlar Azat Oramadowdan janly sesde birnäçe aýdym şu aýdymçy hakykatdanam bet aýtýa. Oýunçy zülpleriň aýnadýar meni. Sensiz ýaşalmaýar. Sülgün gyzymyz Ezizim aýdymyna cover hödürläpdir. Neçün menden ýüz dönderdiň ezizim how ezizim Daglary ereder Şadöwez Mähri Pirgulyýewanyň aýdymyna cover edipdir. Ýa-da men, ýa-da sen Şatlygym ýat eden Ýa-da men, ýa-da sen Söýgimiz ýat eden. Rüstem Halyýew Jerenim aýdymy konsertden klibi. Jerenim, meniň jerenim, gel ýanyma, meniň jerenim, sen bolmasaň, meň dünýäm dar. Ýene bir klip hip-hop dünýäsinden Abdy daýy dik dur. Çykar dişi güller bu betondan Tanar bizi şäherli we getolar Owadan ýaşamak hiç ne to däl Ýöne körelmesin duýgular dik dur Çykar deşip güller bu betondan Tanar bizi şäherli we getolar. Indi gelýäs halk aýdym time Çarygeldi Ataballyýew Çarwa gyzy. Suwsap bardym öýlerine, Çarwa gyzy çal uzatdy. Guwanaýyn-a boýlaryna. Dostlar siziň dykgatyňyza türkmen illeşimiz Osman Nowruzow ýanwar aýynyň on altysy on ýedisine konserdi bar size garaşýar hökman gatnaşyň. Osman Nawruzowdan ilk ýakkahon konsert dastury. On altynjy, on ýetdinji ýanwar, soat on dokuzda Halklar dostligi san'at saroýida Do'stim do'stim deb nomlangan konsert dasturiga taklif etamiz. Dostlar bu hepde MPU şarjamyza Söhbet Jumaýewiň Oglum bolsun aýdymy bilen başlaýas. Ýa ýaradan kadyr Allam Dilegim bir oglum bolsa Ödäbiljek eden tamam Bir goç ýigit oglum bolsa Gury geçmez Indiki täzeligimiz Jeren Halnazarowadan Sen ýeteňok. Ýanmany bolsam söýme, Durasym gelenok göýme, Maňa sen ýeteňok kimler aýrar seni menden. Ýanmany bolsam söýme, Durasym gelenok. Pikirimçe Elfida diýen türk aýdymy köpüňiz eşdensiňiz ana şol aýdyma Kakyş Amandurdyýew cover edipdir. Eý dildar, başda özüň nädipdiň? Eý dildar, yşkyň oduny köz etdiň. Aý kimin galam gaşly, näz edip garap. Dostlar Jeýtinur Mekan Ataýewa ýalňyş sorag berdimikä? Ýa-da piar üçin etdimikä? Gepleşigi doly şekilde görüň, hemme zada düşünersiňiz. Şu ýerik geçip görüp bilersiňiz. Aýdaý özüň diýkeşen. Bärde ondan öýkelämogam, hiç kimdenem öýkelämok. Ýöne diýjek bolýan zadym. Öňlerem has köp boldy. Sen halk aýdym aýtmaý saňa gelşenok. Ýaltanmasaň şu tajyny şeýdip gowy bor. Göni göni jogap da şol. Gülälek şeýdip öň bagşy diýilýän diýä ata münüp pylan ýerik baryp men bagşyçylyk ugruny gutardym men. Batyr Muhammedow arada goşa toý berdi şony youtube kanalyna ýükläpdir. Daglaň kän bolsun sen has gowy zatlara mynasyp dogansyň maşgalaňda agzybirlik arzuw edýän. Ähli myhmanlaram tansa çagyrýar DJ Gowşut hey! Indi gelýäs köneleri ýatdaş ajamyza Wepa Ýoldaşow Biwepa. Aýly agşam nurana aý, Ene ýere şugla saçýar. Asmandaky ýyldyzlaram Käte ýanyp, käte öçýär. Ýeke özüm oturyp men, Başym gama batyryp men, Ýatlaýaryn gara gözlem, Söýýän diýen ýalan sözlem. Biwepa ýarym, näzli dildarym. Ýene bir könleri ýatlaly Saba Artykow Paşşahym. Gel ýarym gel, gel kenara, garaşýar men. Söwer ýarym yşk odyna, ýana ýana keşbiň meňzedýän açylan nana. Indi gelýäs teswirleri okamaly şajygymyza. Ilkinji teswir ýazyp baýrak gazanan dostumyz Nurmuhammedowna täzeliklerden habarsyz galmaň. Bize instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Ýene bir teswirimiz Bekiýew Begenç Media tama işleriňizde üstünlik gaty gowy alyp barýaň Altyn udaçi köp köp sag boluň. Indiki teswirimiz Baýram Baýramow Salam salamdan başlap Media tama kommentariýasyny nagyşlap ýazdym şu setirleri Waronež şäheriň adyndan bagyşlap gepleşik gaty gowy işiňizde üstünlik köp köp minnetdar. Ýene bir teswirimiz Watermelon Wengriýa döwletinden salam ýollaýas Media tama kanaly we onuň her bir işgärine üstünlik işiňizde köp köp minnetdar. Bize salam. Bize bizem salam ýollaýas. Ýene bir teswirimiz Mekan Pirkulow. Iň gowy görýän ussat bagşym Garly Orazow. Gepleşige çagyrsaňyz gaty gowy bolardy. Teswirim okap kabul edersiňiz diýip umyt etýän nesip bolsa çagyrarys. Indi gelýäs soňky teswirimize Eziz Kakajanow tomsy yssy çaýkady, Selbi däl. Eziz meň pikirimçe ikisem çaýkady. Dostlar şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Bu bölümde biz üçin iň gowy täzelik kanalymyz 80 müň agzany geçdi. Hawa hawa gutlap bilersiňiz. Dostlar indiki maksadymyz 100 müň agzany geçip türkmen ýutubynda ilkinji bolup ýutub düwmesini almak. Bu elbetde siziň goldawyňyz siziň kömegiňiz bilen bolýar. Onda näme dostlar bölüme laýk basaly teswir ýazaly. Indiki bölümde görüşýänçäk özüňize gowja serediň hoş sag boluň. Bizem lentada ýagny. Sen wapşe bir stroýniýasyz näme? Ýadap geldiň gerek? Ýok. Ýok. Bizem lentada ýagny sapşe Gitdi inim sapşe sapş sapşestwoda diýmedim. Näme bolýar durma zat geleli maňa. Ünsüm bölýäň. Hekaýamyz begenýärler. Seni goýduma. Salam gowumy diýip ýazypdyr biri. Hawa, janlar diýdim. Janlar diýdi, jaňlar, jaň. Alo. Jaňlar. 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 Janlar dä ýaly janlar. Eý, jaňlar diýýän menem jaňlar. Boldumy? Bileleşdirdim. Daýy dik dur. Dik dur tamam näme mundan. Bir synag sonucum açyklandy. Şu wagtmy görmeli? Çok düşük ama. Näme üçin häzir girip gördüň şu wagt? Geldi soobşeniýe Girip geldi. görme-de goý. Ýok görmeli. Haçan men garaşyp bir iki hepde bäri açyklanok. Näme boldy Altyn aýdyp beren? Özüňe geldiňmi? Ýok. Hä? Näme ikilikçimi? Nirde galdyň? Meň pikirimçe. Egzamenden galdyň. We Osman. Ýal ýol Ýoldaşew diýdim. Ýoldaşew diýdiň sen. Ýoldaşew. Tamam aýdalyň sen. Çyň dökülipdir döşüňe. Saba Artykow. Waý, o sen gürläş tançyň. Gaty gowy gürlediň şu an gel. Belki ideýa önemli, ideýa, pikir önemli. Ajyk gitdim häzir maňa börek alyp berersiň indi şeýdip kösäniň üçin. Ýene börekmi? Hawa, ajykdym. Ýokarda bir otyr börek börek. Börek. Börek, bu Fitch House-yň böregini biz gutardyk öýdýän. Hä, Fitch House bar başymyzda. Aýnan. Täzeliklerden habarsyz.